Abdülhamit Matisakov. Palvan. Angime. Fergananın bazarı. Bışıkçılık. Gün canavar kuykalayt. Üyme koondorun tüyünde birden ekiden ıksıragan koonçular oturat. Bazarçılardan jol tibeyt. Bir gılı mürüsü menen süzüp ötöt. Arkana burulup, "Hey, gözüňizge garabaýsızby?" desen, belki mürüsündögi çıptasyny öýdö serpip, "Köňülüňizge albaň taga, bazarçylyk eken" dep, aýbyn bazarga şyltap gülüp durat. Koonçularda süreççünün jüregi bar. Üýmekdörün tiktep ele turgun gelet. Tiktetişpeyt. Bazarçylar mürüsü menen goýup ketişet. Arga joktan gülösüň. "Közüňizge garap jürbeýsizbi?" desen, "Özüňiz orta jolga turbaň da, murda bazarga gelgen bileňiz" dep gakşyktap, kayra kişini aýyp gajagat. Bara özüňde mürü gagıştyrganga sazdanyp, adep süze berse, özüňde çyraksına düşet ekensiň. Til uçuňa "bazarçylyk eken" degen söz uturu gele galat. Üýmekdörüniň tüýünde kagazdan şapka giygen birden ekiden goonçular. Bu adamlarda süreççünün jüregi bar. Koondoru ötkendörde arbap durat. Jezdem, "Kaýakdyň goonu?" degiçekdi bolboy. Saratan ysykda üstünden çapanyny düşürbegen goonçu üýüne mehman düşkönsi böjöňdep, "He myrza çöldükü taga, bir tilik keseýin, jegenge pul jok" dedi. Çarabzaly güngö jark etet. Kolu boğrundan düşböy, boyuňuzdy balkytgan bir tilikden şiresin gözüňizden baýkap durat. "Tandaýynby?" Böjöň degen çal bizden takyp durat. Taňdaýdagy şirenin jırgalyn gözübüzden görüp durat. Kolu boğrundan düşböýt. Kaşı ürpöýüp, jarganatyn ele goş kanaty. Gözlerinde aptapdy çöl jatat. Zakym jelgen oşol çölde, andelik jytdy gepede jatyp durup şirin angemelerde жазgyn gelet. "Tandaýynby?" Golun boğruna algan goonçu bizden takyp goýat. Jezdem golundagy tilikdi gabagyna çeýin şaşpaý gemirip, janyndagy çeleke taşlady. Goonçunun eki gözü bizde. Iýmany zatyna çydap turalgyda emessiň. İçim ışıp ketdi. "Jezde, baldarga kon alıp ketelçi, mazar basıp barat" dedim. Jezdeň tüşkürüne baýt. "Bu ısykda özübüzdi zorga göterip jürebüz. Nokat gaýakda jatat. Olar goň jebese kysır galbaýt" dep aldyma düşüp jönöp berdi. Böjöňdegen çaldyň golu boğrundan düşüp ketdi. Jarganatyň kanaty ümitli gözlerini jaap kaldy. Koonçu "Yktyýar özüňerde" degensip, çarabzalyn arlary üýmelükdeşken, jana bizge ak belden kesip bergen jarty goňgo saýdy da, sözübüzdi ukbasa da alystan bizge ban taşlap, çay urtagan şerigine bastı. Goğun bazardan gilen bazarga ötüp baratyp, albagandan giyin kesilgen gonda emnige jedik deseň dep, özümçele ubaýmamyn. "Bazar bütken jerden bazar baştalat" dep kaldy Jezdem. Maktagandy bilet. Gelip ketip jürçü bazarmy maktap koydu. Jon baka terekterge tartılgan arkandarda türkün tüs, göňül azırgan gilemder ilinip, arası uzun ketken göçö. Göçölerde jölöşkön el, gözleri alma tergen bazarçılar. Bir-birin mürüsü menen koyup ketse, geçinim turaştın ortuna bir-birin garap gülüp koyuşat eken. "Kaýtsak kantet" dedim Jezdenin arkasına. Antbese gilemderge arba alıp kete öre turgan. Goonçunun güngö jark etken çarabzalyny estep tilim gıçıştı. "Min görgönüňiz menen bir gilemde albaýsyz" dep aýtyp jübere jazdaýyn. "He, çarçadyňby? Bazar görem deýsiň dagı, mazaň jokda. Uşunday bolat. Bazardy çydagan göret. Bolaby şo jakda uşunday bazarlar." Jezdem jön süýleýär, tiýişip süýleýär. Özü alysky bir koja kelenden bir boz adyryn başpan alaýt dagı, gaýakdagy bir ferganany özüniki gyla goýat. Özümçüldüğünden bakkan malın biröge tarttırıp idi deşip jürbeýbi? Aýtsa aýtbata oşonda eleken. Ömer Sumurun ekö güzde, andan beri 2 ýyl ötüp ketdi. Kışta otalaşıp gyjyňdaşat. Ömer Sumurun da gyýtyr. Malyn jaýloodan erte ap düşet dagı, jylda Jezden beçara oturuşçu, gömöşçünün jylgasyny eýle bolat. "Bu çoň ataňdan kılgan gaşar emes. Men daga sabakşa hökmetin maly dep jürem. Arzyňdy götür ma demekde raykomga barbaýsyňby" deyt. Ekönü zorga ajyraştyrgan goýçulardyň gözünçe. "Sen dagı jarym jyl, 1 ýyl çıla geçip, tamçy ötken gaşarda oturup görçü" dep Jezdendin arkasından gakşytap galat. "Özümden gystondy bergile.
Berbeçi bolsaňar malyňardy algyla dep güýlengen Jezdem raykomdun eşigini süret. Ayagy emne boldy? Ömer Sumurun Jezdemniň gıştosunda jyly jumşak kıştan çykdy. A Jezdemniň goýun ondy jaňy bitip makasuçu bolup işlegen jigit Jan dep aldy dagy saraýdy tukumday gylyp oňdatyp juwaý ökö maldy gawak kaşym dep bagyp çygyşdy. Adyr Jezdem sapgozdun gözüň garaýt. Zap gana boldy, çala dagy. Özünden başkany mal bagalbaytga çygaryp salgan dep bir jakdan ejem çimçit. Jaýy gözü iş kılmış bolat, goluna ança-munça aýlyk diýet. Oşoga şükür diýet. Kış içi Hudaýdan bekerçisi. Bıýıl 10 tüp almasy başyny jegendey boldy. Ögünü pastan jeňil maşyna mingen 2-3 adam gelipdir. Satsaň almaňdy güjüm sat. Tüý menen bala alabys deşip ayak biýagına toruşat. Jezdem da boş gelbeyt. Maldy ötkürgenden beri bayağı martdygy galyp golu garışa başlagan. Mäsiletdes şu adam bar. Bar ele siler aýtganda bola berbeýt. Bir hafta ötközüp gelesiňer, deyt. Mäsiletdes şu adamy bykynykynda jaşagan satar alma puruş. Başına jün çykkandan beri alma satyp gün görüp geletat. Bilbegeni jok. Aýtar zamat, o saga gelgen jurt gurutkan alıp satarlaryň özü eken. Gelişeri menen meni çakyrt. Sodaňda bir jaňsyl kılıp berem. Giyin dağı almam arzan getipdir dep başyňdy muştap jürbe, deyt. Fergan agat şöri menen alma ganday pul bolup atkanyn öz gözü menen görem dep alma satkandardy bir çekeden gıdırgany da oşondan. Pasta alma pul eken go, bu ýyl alma joktur baýby? Dep alma bazardan taňdaýyn takyldatyp çykdy. Oşonda göz oýnakdagan Jezdemdi görgenderge bu adam 2-3 ýyl myrda goý bagyp todan düşbegen nemele go desem, hiç kimse işenbesele. Ayak talydy. Alçun nese jok bolsa, erte gündü geç kılbay gaýtsak bolady ele, dedim. Jezdem jüdegen türüme garap işendi okşaýt. Ha gursak taşdy dep özü de goşula getdi. Jür, saga bir lagman alyp bereýin. Ömürüňde anday lagman içken emessin. Ýerçi bykyldagan bazarda jirip jönödük. Jezdem alystap getdi. Hiç kimge urunbay askadan jol tap öýdülgen mergendey gete berdi. Köpçülükke gypçylyp kança ıntılsam dağı arşym arbubayt. Jüdöp kakap baratyp ejemden amanatyny estepmin. Toy-poýga barsam üstüme salar tüzügrek göýnegim jok. Jezdeň bir görsoda, janda jürüp göýnekden daş. Uşuga çeýin göýnekke jalçybadym degenin uşu tygynda get baratyp estigendi gara. Jezde, ho toktoň. Jezde degendi murda gen ukpagandar bar eken. Meni aňkaýyp garap kalışat. Gol buluga bagandy görüp Jezdem toktody. Janna jeterekde. İşti kam kılgan turbaýyzby? Bu ejemniň amanaty esten çykypdyr go, dedim. Eköbüz suwun ortasına toktop kalgan dümürdöy, a köpçülük bizge gelgende ekige bölünüp, eki jagybızdan agylyp jatdy. He, çaky iş bolupdyr. Onu uwagynda estetmepsiň-de. Puldy tügetkende. Hant degemi? Göýnek alyp barbasak onuň girgizbeyt, uruş çygarat. Jezdem beçara bolgon akçasyn kızlarının anımınusuna jumşap, 4 balasy bar, 4 öten kız. Oşolarga jumşap çöntögünde mayda çüýde garajatka sebelem degen pulu jürgen. Lagmanga da göňüli tartpay kaldy. Oga köp gyjalat bolmaň. Ejem güsögen göýnekden frunzede bardyr. Gelişkenden alyp kattagandaran berip jörem dedim. Jezdem oğuz uçunda. Sen student, okugandy bil, göýnek izleşde goýup dedi. Üýünde kalemperge oğuz kuykalatyp terdep tepçip lagman içlikdagi getişden gamyn görüp avtobagdalga jönödük. Parkka salyp gölökölöp get baratganbız. Kıbıla jakdan gerne çyldirmandan ünü çykdy jarışyp. Jezdem eleňdep, he palbandar taş kötöret eken. Kiçine tamaşa kılbaýlyby, dedi. Lagman içip çykkandan beýaka oğuz açkan emes. Göýnekden gaýgaý kiçine unutular degen oýda baş ekedim. Joldan parkka burulduk. Üýe ordunday jerde el şakek kılıp orap algan eken. Gerne çyldirman şankıgan sayın şakek jonoýup keňeýip baratdy. Kak asfaltka jaman-juman gizi taşlap koýuşupdyr. Üstünde 6 taş dizilip durat. Çyrymtaly çygelek, karagaş bala taşlardyň janynda golu şakıldap adep çyldirman kaksa, anın janynda ala topusu menen tarmal çaçyn bastyrgan uzun jigit jagyn tabarsyk kılıp pars aýtyp gerne üýlöýt. Düpüldegen şaň kıýap ötközböй adamdardy jolundan algyryp beri süreyt. Palwanyňyz taşyn o geçirek gölökö düşkende götüret, dedim.
Getebermelibi joldan kalbay degen söz aytdym. Fergan aga bir gelipsiň. Palban görüp get. Getişdin taşpişin tartpa. Taksi turatko. Kızıl kıyaga jetsek anan ayağı. Gulaktın parçıldagyn jargan gerneyi çildirmandın doşu basılganda, köpçülüktün gowur sowurun, düpüldükö jutulgan turmuştun gönlüm gösün eşittik. Gartaň terektin tüýünde turgan ak Volgadan, gök kıjımdan şym giygen, sarı gaýş ötükçön, iýni bir gulaç adam çykdy. Bel gurçostan öýde jylaňaç, köpçülük jarly ortalyga jol düşdü. Yarmat palvan, uş tapdagy zor palvan. Çaçyn ustaraga gırdyryp, burkuratyp atyr semingen, aldy açyk jegde giygen adam surabasa dele jezdeme bilgenini aýtyp turdy. "Ha, taza jetilgen eken," dedi jezdem daga. "Kardyn karan kardyn. Küçtün bari o şerde." Gaýdan çykdy, turgan el de baýkabay kaldy. Beti başyn boýup, paýçasy kıskaşym alabula göýnek giygen jarçy golundagy mikrofonga üýlep-üýlep palwandy aýlanyp basyp jürdi. "Janajan aziz atajandar, jan jiger ana karındaşlar, kiçkintäy kozuçaklar," dedi jarçy palwan taşlardyň çetine gizge maldaş kurup oturgandan keyin. "Bugün Fergana şaryna oýun körsötüp, sizlerden köngül sazdan ardy kuşbak kılmaka, Kuwa saylyk Yarmat palwan gelip oturat. Tamaşabandar, Yarmat palwandyň atyny eşitken bir marta körsem, önörüne bir marta tamaşa kılsam, şapa kursam dep tilek kılgan buradarlar araňyzdarda kıyla. Ayağı boş, buyağı Taşkentke jete duan buzup, jurt duasyny algan. Taş götürgen palwan sizlerde bugün mehman," dedi. Jarýany bılk etpey ukkan el, emi kaçan oýun görübüz dep içi bışıp turgan el tolkup berdi. Palwan özü turaly jaýkama sözü uga berip, bışty kulak bolup bütkenbe, jarçynyň sözün çymyn çakkançalyk görbey, çünjürge baýlangan taşlarda tiktep meltireyt. Magal eň jerde kalıp getip, aldy arkasyny korkunuç doğurup, jırtkyç emi gaýagyndan gaçyryp çygarym boljogondoy sak turdy. El göböýgen saýyn şakek guşurulup, oturgandaryň üstüne eýilip turdy. "Yarmat palwan," dep çakyrdy jarçy mikrofondan. "Lapay," dedi palwan goş göňül. Jarçy çakyrganda al daýma uşitip jogap gaýtarşy gerek okşaýt. "Kan emesa tamaşabandarga oýundy başlap beriň." "Hop, ýanym menen." Palwan taşlardy çynjyrdan boşotup, öz-özünçe bölüp goýdy da, jarçynyň ozundan dagy gep kütüp kaldy. Mikrofon güldüredi. "Yarmat palwan." "Lapay." "Kanday oýun körsötesiz? Tamaşabandarga aýdyp turuň." Jarçy palwandy göz görüne başlap aldy. Beşera jaň ele şunaki hazır bu taşlardy dep gelatkanda gebin gaýta çolup ketdi. Keçiriň bizdi palwan. Keçirip goýaň. Taşlar kança kilalyk? Şu köpçülükö kulakdar kılıp bitte şardan aýtarsyz." "Aldymdagy taşlar köýjüm 1 kıl, 32 kilalyk. Bitteden köýköltü ırgıtamdagy tüşüp gelatkanda uşap kalam. Kayra ırgıtam, kayra uşaýym." Barakelde palwan, barakelde. Kana tamaşaban körüçüler bitte şapa kurup koýarlar." Mikrofonda erçip palwanyň önünden aly beýkapar turgan el dürküretip gol çapdy. Gerne çildirman düpüldüp, palwan 4 taşty bir-birden ırgıtyp, tüşüp gelatkanda sawunan garmap kalyp jatdy. Taşlary ırgıtyp bolup, göküregi menen dem alyp, çeketerin sürtüp atyp jarçynyň gözüň garaýt. "Palwan," dedi jarçy. "Lapay." Palwan jarçydan gözüni albaýt. Jarçy palwandy garabaýt, köpçülükdi garaýt. "Siz mına 19 ýyldan buýaka taş göteresiz. Körbegen eliňiz, basbagan jeriňiz galbady. Bugün mintip nasipdi garaň. Ferganalyklarga oýun körsötip oturasyz. Sizden bitte intymaz endi. Janajan atajandarga dep, jan jiger ana karyndaşlarga dep, kiçkintäy kozuçaklarga dep, en kıyın degen önörüňizdi körsötüň. Kana tamaşabandar bitte şapak." Çoň giçine gol çapdy. Gerne çildirman goşdady. Palwandyň gymyly boşoşup, dagy bir nerse gütkönдөй. Bir nerse aýtgandaý Gerne menen çildirman dagy lyp basyldy. "Yarmat palwan." Jarçynyň gözü eldin arasyndan bir öni izleyt. Sartan beri izleyt. "Lapay," dedi palwan eňkeyip taşlardy bir jerge üýüp jatyp. "Hazır juda kıyın önördün birini körsötem dediňiz. Oýundyň kumary menen kiçkintäy gozuçaklar aldyga jylyp kirip gelişdi. Palwandyň golundan taş ırgısa,
Birөө jarımına tiyip ketmesin. Kiyin jılışıp. El kopş olup şakek kengeydi. Aldıda turgan jezdem sürülüp janıma gelip kaldı. Angıça bizdi janday. Poş, jol vergile. Kары adam ket bartat. Közü kör adam ket bartat. Jol vergile. Degen çıkanaqtay balanın dirildegen ünü köpçülüktü teң bölüp, arkasından baytöp жаңактay bolup daldaygan çal, adamdardın iğni mürüsünөн garmap, kulunçağı salgan joldan çıkıp ketpesem dep, mayda arımdap kelet. Töbösü köpçülüktön bir karış çıkıp jüröt. İğinde kurjunu var, aldıga ötüp ketişti. Ogo çeyin bulardı jarçıda görgön okşoyt. Mikrofondan, "Aksakalga jay bergile, kana jılışkıla" dep kaldı. Çal tuğra kıldı. İğindegi kurjundu alıp eki büktep göçügüne bastı dağı. Jarçının ızatı kılıp ortolukka baş ekedi. Eldin uğdusundan oyunun kızıgın tuyup, kol çabılganda kol çap, gez tike turgan balanın payşasından tartsa, alayınki etta, çaldın kulağına bir nese deyt. "Yarmat palvan!" "Hilapay, şu hazır dağı juda zor öneri körsetken ötürasız. Bir jağı tövökelçilik. Taş oyundun bu saparkı nömürü kanaka? Bir oz." "Hop canım mene. Taştardı körüp turasızlar. Bir-birden kılıp tizip koydum." "He, anı körüp turabız. Sözdü köpeytpey taş götörün. Ferganadan alız ketçüler var bu jerde" dedi köpçülüktün arasından biri. "Palban köp süylebeyt, taş götöröt" dedi dağı bir joğunun. Jarçıda, palbanda ukmamış bolup işlerin kıla verdi. "Mına taştardı tizip boldum Bahtiyar aka. Bir danası 32 kilo." Palban taştarga kol jaňsady. "Har birine kur baylayım dağı, tişim menen birinden keyin birini çaptaman gargıtamın." "Ha bali palban. Kana tamaşabandar şapa kuralı." El garap turubada. Bir adamday kol çaptı. Yarmat palban kayış kurun bir ilmekke jıldırıp, belin buğdu dağı özü aytkanday tişine salıp, taştardı bir çekeden ırgıtıp çıktı. Turgandar mikrofondu gütbeyle kol çap jüberdi. "Bale, kem bolba, atı ulu." Jarçanı kolundan jetelep, şakekti bir aylantıp çıktı. Yarmat palban gizdin çekesine maldaş kurup, baya Volgadan düşkönde özü menen ala gelgen termostan çay koyup içip oturdu. Jarçının doşu muňaýy muguldu. "Yarmat palban, kulağım sizde Bahtiyar aka. Bugün siz Kuvasay jaktan şu Ferganalyk agayındar dep, şulardın göňülün birin jaşaňdatayyn dep, tamaşaga marek kılayyn dep elirip süýnüp geldiňiz. Tamaşaňyzga, küçüňizge, çapçaň oýunuňyzga şapak çap, janajan atajandar şu balajan dağı neçen jurt kaşynda turup taş götörsün, janadagy köp jyldar kalk göňülün kursançylykka bölösün dep duasyn berip atşat. Palvan" söz arasında şerigin uturu çakırıp turbasa, gebinen adaşıp kalat okşoyt dep kaldım. "Palvan!" "Lappay" dep koyup palvanda jön oturgan jok. Piyala arkasından piyala boşotup oturdu. "Şu oturgandarın içinde kıdırgan elinin kimine bolbosun, bu palvandın imanı otton ısık uçurasın. Bilekten güçü başdan omatı ketmesin degen kıyanatsız, asıl niyet adamdar bolsa, uğul görsem uğultayım, uşu Yarmat palvanday taş götörgön, jurt lapazında jürgön atılı bolsun dep tilek kılgan ana eje karındaşlar bolsa, jana taş götörбөсөк da eldin kamını esten çıgarbay, namus üçün gereke jaragan Yarmat palvanday ala göwden, göňülünde jakşylygyndan bölök kiri jok azamat bolsok degen kırçın tal jigitler bolsa, janyňardan şu palvanga dep bitta söm, ekta söm atasaňyzlar." "Yarmat palvan!" "Eşitip atan Bahtiyar aka" dep al orundan turdu. "Mınawy pakırdy karmaňdagy meni ergeşip basın. Tamaşabandardy bir tegelenip çıgaly." Jarçı palvanga japjaňy ali suw güýlelek çelekde garmatdy. "Agaýyn tuğandar, palwandyn zynatı. Göňülüňizden çykkany bitta söm bodaby, ekta söm bodaby, az debeýbiz, köp debeýbiz. Köňülden çykkany palwan üçin." Jarçının oğuzuna tiýbeyt. Arkasında mikrofondan uzun tüýnü kara çarjylan bolup çuvaljyt. Palwan any ýerçip 2,5 saatça pul çoğultuşdy. Sadagasy geteýin köpçülük, tilegi taza köpçülük jandan suurganyn palwandyn çakasyna gıýylbay taştaý berdi. Ata neberesine, eneler balasyna, goş boylu gelin gursagyn tepken naristesine atap, ilgeri ümit menen pul taştaýt. Eki ortodogy taştarga gaýtyp gelişdi. Taştar menen bir gatarda beti gara çarçı menen jabylgan çelek turdu.
Palvan taşların şaşpay tizip, ağa uzun temir ötközді. Eki uçuna çınjır bekitip moyununa ildi. Dene boydu düylüktürgön gerne çildirmandy görüp al. Palvan! Jağı talbagan jarç eken, palvan dep ele turat. Lapay! Şu 4 taşty biriktirdiňiz. Moýnuňuzda hazır neçe salmak bar? Şardan aýtyp durun. 128 kilo moýunda. Ha barakelde. Kantyp göteresiz. Moýnuma salgan boýunça tamaşabandaryň aldy menen tegerenem. Ha bale. Kana, kernayçı, çıldırmançı. Palvan bakandap su götürgönsüp, temir jelkesini iyip, oturgan elde boylop dikildep bastı. Oşondan keyin palvan jelkesindegi salmakty taştagandan keyin termosdan çayını içip oturganda jarçıdagı "Palvan" dep çakırarda kızık iş boldu. Bayağı janыбызdagy balaga jeteletip ötkön çal orundan turup aldı. "Ha, tuğandar" dedi jer tiktegen galybynda. "Şu turgandarın içinde taş götürüp, el aldında güç kuvvatın sınap görçü azamatlar var mı eken? Bolsa çıksın. Palvan dem algıça tamaşa kılalı." Gör çaldın bul jorgun kim kütüptür. Anın daldaygan zor söylötüne göz toktotkan eldi aralap, şıbın söz jürdü. Başın ustara menen kırdırgan bayağı kişi, janındağı oyundu bu tuçuna tura kalıp karagan, kardı salangdagan agala sakalçanga buruldu. Munun bayağı töm oyunduk Surman palvan eken. Özü tapkanına özü süynüp, çala bula gıykırıbıydı. "Hoy tava, oşa, gözüňiz göz eken. Timele ırgıta tanıpsız" dedi. Kardı salangdagan agala sakal bu tuçuna tura kalıp. "Közünden ayrılgan eken beçara. Ha bolbosa bayağısında ele." "Ho, munu görele gözge kança oldu. Ha jakşı garıptır. Ha 45'inde Sırdaryalık İdeat palvandın belini üze çapkan Surman canbaşçılı şu da." "Ha özü" dep atırdı burkuratıp sevingen kişi başını ikengdetdi. Surman palvandın gebi köpçülükti tolkuttu. Birok kana götörsök götörüp görölüşü degen bir öjarım surulup çıkmadı. Palvan sürün, palvan savlatin, ilgeri alışkanın 2-3 silki boyun jerden boşotup, tak götörüp canbaşka salgan adamdı karyalar tanıp durdu. Surman canbaşçıl ün döbey tegereke süküt salıp kulak türet. Jarçı şaşıp kaldı. "Atacan, bizden malda taş götürgen pende kem. Bir öjarımdın namusarına tiyip alsak belin koku satıp albasın. Oyundan ot çıgat. Yarmat palvanın önörüne kaytıp tamaşa kılalı. Kana palvan öyde otur. Kernay, çıldırman." Surman palvan kolunu öyde götürdü. Köpçülükö yüz burbadı. Ortonu tiktegen kalıbında. "Hilgeri şunda jerlerde kalın jurttun gözünçe ne bir azamatlar birinden biri talaşıp taş götörçele. Hiç kim çıkpasa karını bir sınap görölüşü dese bolou. Bayağı çimçıktay bala koltuğunda jüret. "Bu yaka jürüň, taşlar bu jerde tizilip turat" dep tartıngandy bilbegen bada eken atasın taşlarga jeteledi. Gülkü çıktı. Tanıbagandar, göğünçö jaşlar şaraktaşıp gülüp jatıştı. "Kör adam turbayby? Taşdın aldında kalıp öyle deken. Höy, balasın jetelep ketseňer, taş togolansa..." "Mesi jok ben bul çaldın. Taşka jolatpagılaç, bir nerse bolsa doguna kalasyňar." Surman palvandy tanıgandar ündebey turuşdu. Çal eňkeyip çetki taşty garmady da "Hoppa" dep beline çeýinip gelip, öýde götürgөнгө darman kuwaty jetpedibi, je namysary gozgolduby, je bir nerseni tuyduby, je bir nerseni gördübi, taşty gürs etkidip taştap jüberdi. Jakyn oturgan gelin geçekler "Hoy, bu jint eken" dep tura kaçıştı. Köpçülük kıran katky düştü. Köpçülük menen çatagy jok. Çal balasyn çakırdı. "Kadırcan, basın çata, geteli bu jerden. Sizde mıskaldap gülüp jatışat." Namustangan bala çaldın kolundan tarttı. "Getebiz balam. Biz kalbayız bu jerge. Ha turgandar bizge gülgenin koyup murda özlerine gülüşsün. Andan görü turgandarga ayt. Kıykırıp turup ayt oğlum. Taşlar 32 kilolik emes, 16 kilolik eken." Çocup ketdi bala. Korkup ketdi. Jalgandy bilbegen nariste. "Bizde aldaşıptır bu" dep kulunu kıykırıbıydı. "Kıykır, elden soğuna kalasın. Bekerden beker aldanıp tura verbesin. Kıykır." Kadırcan ortaga jügürdü. "Bular palvan emes, hepde pul tapkan göz boyamı." Bala sözün tügöte albady.
Bala sözünün ayağına çıkmadı. Balanın girsiz gökürөгün köpçülük görü albadı, Atakanat. Anın üstün gerney menen çıldırman basıp ketdi. Kuvasaylık Yarmat palban taltayıp, janarak dele Surman palban salmaktagan taştı. Oң kolu menen nırgıtatta, sol kolu menen garmap önör görsöte berdi. Surman palbandı elden murda tanıgan, başın ustara menen gıdırgan adam baş çaykadı. Hınanı kara. Közümüzü oturup biz görbögöndü közü kör adam tuyup aytıp berip dursa, barıp pende balası enne olar eken biz, dep aytты da şakekti bozup çıgıp ketdi. Bu tuçuna tura kalıp, oyunga tamaşa kılgan kara sakalçan da jönödü arkasынан. Karasam jezdenin da palbandı göröyün degen gözü jok. He geteli dep kalptır. Hep puldan aylangır, koluna dağı 5 so'm garmatap. Isak jediminin balasını oylap, uşunday palban çıksa eken dep bermedim bile. Hep başı gözüzge sadaga, dedi jezdep. O kıyla uzap getsek dağı, jarçının ünü bizdi kuup jetip alat. Yarmat palban! Lappay! Degen palbandın erikme, göngül koş doşun uga albadık. Anın oruna gerney menen çıldırmandın ünü çıktı. Avtovokzalga get baratıp, bayağı kolun borunan düşürbögen goňçun estedim. Çöl görüngen muňayım gözlerin, jegenge pul jok taga, dep ötken getkenge goň kesken kurt şarabzalyny estedim dağı. Baldar jol garaşat jezde, goň ala geteliç, özüm ele götürüp, dedim. Bul sapar jezdem jok debedi. Koňçularda süretçünün jüregi var. Üýmöktörü özüne arbap durat.